بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وصدق رسوله النبي الكريم الأمين بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله إن نلت يا ريح الصباح يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم إن نلت يا ريح الصباح يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم من وجهه شمس الضحى من خده بدر الدجى من وصفه نور الهدى من كفه بحر الهمم من وجهه شمس الضحى من خده بدر الدجى من وصفه نور الهدى من كفه بحر الهمم أولاده في داره أعداؤه في ناره صديقه في غاره ذاك الولي المحتشم فاروقه بدر الدجى عثمانه ينبوع الحياة المرتضى شمس الضحى ذاك الولي المحتشم أكبادنا مجروحة من صيف حجر المصطفى طوبى لأهل بلدة فيها النبي المحترم إن التيا ريح الصباح يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم Geldi bir hoşluk jahana Lematyň görgeç Resul. Geldi bir hoşluk jahana Lematyň görgeç Resul. Sernigun boldy sanamlar Heýbetiň görgeç Resul. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمال اليتامى عصمة للأرامل. Himalul ýetama ismatul lil aramili. Ihlas bilen bu awazy belent Durud şerif okyň hemmeleriňiz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Uzak ýakynlardan Yhlas bilen Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitmeklik üçin we oňa amal etmeklik üçin teklif we zähmetlerini tartyp teşrif getiren muhlis mütedeyyin mihmany muazzezler we muhasin sefitler, jewan we nowjewanlar, Bul mejlisde Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýetdilenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Ýetdilenji bahşy. Öňki juma gün huzurlaryňyzda beýan boldy ki, Pygamberlerimiziň söwer babalary atadan, ejeden görä mähriban, gamhar, janköýer babasy wepat etjek wagtlarynda Pygamber sallallahu aleýhi wesellemi olaryň terbiýesini we garaşygy gözleşigini ahyr halatlarynda öz awlatlaryny jemläp, hemmesinden ahd alyp, kime teslim etdi bu awazy belent aýdyň? Abu Talyba teslim etdi. Abdulmuttalyp babasy ahyr halatlarynda bul söwer ahdygyny Iki jahanyň serdary, bizu sizleriň söwer Paýgamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sekiz ýaşlaryndaki, muny Abdulmuttalyp öz ketde ogly, Paýgamberlerimiziň atasy bilen Abdullah bilen ene bir ata bir doganty. Şol agalaryna teslim edip we köp nesihatlaryny etdi. We olaram Abdulmuttalyp atasyna ahd berdi Abu Talypnyň özi, ki men bul inime öz perzentlerimden sedaha hazaraha güne zyýadarak ýahşy görerin. We olardan görä zyýadarak men bul inime hyzmat ederin we munuň terbiýesine we munuň nanu-nafakasyna we munuň kala-u-lybaslaryna öz perzentlerimden görä zyýadarak harju-masraf ederin diýip, öz atalary Abdulmuttalypga tesella berdi we ahd berdi we kaul berdi. Abdulmuttalyp birnäçe wagt ötenden soň, şol kesel halatda wepat etdi. Hazreti Ummi Eýmen razyýallahu taala anha Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ijeleriniň kenize, hadymasy bular rowaýat etýärler ki, Abdulmuttalibiň jenazasy göterilen pilläsinde Muhammet sekiz ýaşyndady we jenazanyň yzynda aglap gözlerini syryp gidip barýardy we men şol halatda muşahide edip men hem agladym diýr. Bilahyra biziň paýgamberimiz sekiz ýaşlarynda öz söwer atalaryndan we söwer ejelerinden we janköýer babalaryndan aýrylyp, agasynyň ziri terbiýesinde galdylar. Amma Abu Talyp hem atasyndan we ejesinden görä, belki babasyndan görä hem zyýadarak Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge hyzmat etdiler. Amma afsus ki aziz kowumlar şunça ha Resulullah sallallahu aleýhi we selleme hyzmat etdi. 8 ýaşyndan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge pygamberlik berlinçan. Belki paýgamberlik berlenden soň hem Abu Talyp zindeti, amma iman nesip bolmady we bul eden hyzmatlary, zähmetleri, köşüşleri wagtyky iman ki getirmedimi, onuň özi binetije boldy, imandan mahrum bolup we onuň özi biiman dünýadan gitdi. Amma lekin eger iman getiren bolasa, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Men öz Perwerdigarymdan şefaat edip, sizi ahyretde hem belent dereje, belent makama ýetişmekligiňize sebep bolartym diýip Pygamberlerimiz köp ýalbardylar. Amma Abu Talyp munuň özi zitlikden däl, belki kowmy neň edip, Serdary neň edip iman getirmedi? Abu Jähel we hemçynan onuň hemhatarlary ahyr wagtynda gelip muňa neň berýärdi ki, indi sen ata-babaň dini taşlap ahyrynda öz iniň Muhammediň dinine girip, seniň özüň şul neňi alyp dünýäden gitjekmi diýip muňa neň berdiler dänigem, muny uýaldyryp, neňe mindirip iman getirere goýmady. Şol jähetden, bul bizlere bir ketdeken sagbak aziz komlar, din barada, iman barada, islam barada we onuň muhalyfatlygy barasynda neňe hiç etibar bermeli däl. Şol jähetden we her bir mesjide hyzmat etmeli bolan pyllan, her bir medresä hyzmat etmeli bolan pyllan, diniň her bir şobasyna hyzmat etmeli bolan pyllasynda yhlas bilen şonuň hemmesini özümiziňki we Allah Taalanyň ryzalygy üçin enjam bermeli. Hulasa şul ki, din barada onuňky we munuňkylyk ýok. We Kuran barada diniň hyzmaty barasynda uýalmaklygu, şerm etmekligu, neň etmeklik ýok. Her now'y jany we maly hyzmatlary enjam bermeli we kalpdan yhlas etmeli. Hudaý nahasta haýsy bir adam bul barada gurur tekebburlyk etse, haýa u şerm etse, neň u nabus etse, ol adamnyň özi Onuň özi imandan galýar, ol adamyň özi kamýaplykdan galýar. Belki islamdan difa etmeklikde neň etmeli, imandan difa etmeklikde neň etmeli, öz namusyňdan difa etmeklikde neň etmeli. Bul däli ki islama hyzmat etmeklikde, islama gerden goýmaklykda, bäş wagt namaza başlamaklykda, bul zatlarda şerm edip, neň edip, haýa edip, muny icra etmän ýörse, Bul bil ahyra imandan aýrylmaklyga munuň özi sebäp bolýar eken. Şol jähetden, garaň, Abu Talybyň hyzmatlary huzurlaryňyzda beýan boljak, emma hyzmat bilen munuň özi wagtyky iman ki getirmedi, eden hyzmatlary binetije boldy. Şol jähetden bizlerge bul ketdeken sabagy ki, dine kançaýky hyzmat etsek, şonça yhlasymyz, imanymyzy hem pugtalamaly, akydamyzy hem pugtalamaly, Syrf bir hyzmat bilen kamýaplyk ýok eken, ta wagty ki imanyň, akydaň, yhlasyň pugta bolmasa. Allah Taala hemmelerimize hidaýat etsin. Amin diýiň. Pygamberlerimiz 8 ýaşlarynda Abu Talybyň tahti serperestliginde galdy. We bularyň wagtynda hem bir kahatsallyk Mekge-i Mükerremege geldi. We soň owwalam moýsefitler kowumlar muşahide edente, ki olarynyň özi Abdylmuttalibiň ýanyna jemlenşik gelen pillän öten juma güni huzurlaryňyzda beýan boldy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi alyp gidip we moýsefitlerem daşyna üýşüp, ony kibtine çykaryp goýup, kibtini mindirip goýup, elini ýokary göterip, şul perzendiň wasysy bilen Hudaýa senden şunuň wesilesi bilen jana dileýäris. Bul kahatsallygy bizlerden götermekligiňi dileýäris diýip Allah Tagaladan dua etmäne başlady we pygamberlerimiz Abdul Muttalibiň kibsindeti we olara mübarek ellerini göterdi. Göteren wagtda çar tarapdan bulutlar gelip galdy we Mekge-i Mükerremede şu rakam jala ýagdy ki, tamamy serzeminler sirap bolup, guryn daragtlar gaýtabaşdan gökläp, ýalar ekinler gögerip, tamamy guýular, çeşmeler dolup, tamamy merdum-u millet sirap bolup galdy, Subhanallah diýiň bawazy bele. Ana bir kahasallyk ýene hem merdimleriň amaly bedinden Mekge-i Mükerremege şol wagtda gelipdi Abu Talybyň wagtynda. Pygamberlerimiz takryban 10 ýaşlaryndady. Ýene hem moýsefitler, kowumlar jemlenşip Abu Talybyň ýanyna geldiler we aýtdylar ki, seniň ataňyň wagtynda hem bir kahasallyk gelipdi, ataň şul agtygyny, şul perzendini alyp gidip Jebel Abu Kubaýsa eltip, muny göterip bile dua edişipdik, şunuň berekedinden Jalalar ýagyp sirap bolup galypdyk. Ýene hem senden haýyş etýäris, şul bereketli perzendi, şul iniňi alyp gidip, bizler bilen barsaň, bir dua etsek, talaby baran etsek, istisga etsek, Allah Taala bizlerge şul perzendiň berekedinden bir jala berip, bizleri sirap edaýadyr diýip, Abu Talypdan gelip haýyş etdiler. Abu Talybyň özi hem Gusl edip, täze kärlerini geýip, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi bile alyp bardy we Multezemiň ýanyna eltdi. Aýtdy ki, inim sen dua etgeniň ki seniň duaň berekedinden, seniň mübarek ýüzüň berekedinden we seniň yhlasyň berekedinden Allah Taala kowmu milletiň dadu ferýadyna ýetaýadyr diýip Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge aýtdylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz arkalaryny Hana-i Käbäniň haýatyna diräp, ellerini göterdi. Daş-töweregindäki moýsefitler amin diýdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Dua etmäni başlady. Daş-töwereklerden bulutlar gelip, Medinäniň daşarsyny we içerisini hemme ýerini çolap aldy, meýdanlar garaňkylyk galdy. Suwly bulut, doly bulut gelip şunýanak bir ýagmaklyk etdi ki, tamamy howuzlary dolup galdy, tamamy kaklary dolup galdy, tamamy serzeminler sirap bolup, Daragtlar serzep, sersebz bolup, ekinleri gögerip, bil-ahyra Hudaý Tagalanyň bereketi ýagyp galdy. Biziň mahbub pygamberimiziň on ýaşyndaky eden duasynyň berekedinden. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Abu Talyp şo ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi taryf edip bir uzyn kasyda aýtdylar. We şol kasydanyň içinde mana şul iki misrasy bardy eşidiň. Abu Talyp kowumyň içinde öz inisini taryf etýär. We aýtýar ki, Wa abyýaddu ýustasgal gamamu bi wejhihi. Wa abyýaddu ýustasgal gamamu bi wejhihi. Simalul ýetama ismatun lil aramili. Wabýaddu. Ol hopsurat çehreýi ki, Aýdan görä minewwer, Günden görä daruhşan, hopsurat ýüzi ki, bulutlardan şol ýüzüň berekedinden jala talap edilýär diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Huwa ol munewwer ýüz, şu rakam bir bereketli ýüzi ki meniň inimiň Muhammediň ýüzi, simalul ýetama, ol ýetimleriň penagasy. Ýetimleriň dad-u-perýadyna ýetýän we ýetimleriň başyny sylýan we ismatun lil aramili biwe aýallar, zaif aýallar, biär aýallaryň dad-u-perýadyna ýetýän, olaryň hajatlaryny purra etýän bereketli meniň inim Muhammet diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi taryf edip bul şiirleri okydylar subhanallah diýiň bawazy bilen. Bul Muhammediň mübarek ýüzi, aýu günden görä darukşan ýüzi, şu rakam bir bereketli ýüzi ki, bul ýüzüň berekedinden bul ýüzi Allah Taalaga tutsaň Allah Taala gaýtarman öz rahmetini nazil etýär ya subhanallah diýip. Bul mübarek ýüzüň berekedinden Allah Taala ýetim we ýesirlere, biwe we biçaralara, garyb we fakir we miskinlere, Muhtaç u nadarlara Allah Tagala öz rahmet jalasyny, berekedini ýagdyrýar bul ýüzüň berekedinden diýip pygamberlerimiziň mübarek ýüzlerini taryf etýärdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Aziz kowumlar, bul te biziň pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we sellemiň 10 ýaşyndaky keramat u bereketi ki, Tamamy gyşlag-u karýa-u mantykada gahasallyk gelen pilläsinde bularyň mübarek ýüzlerini Allah Tagalaga piş edip wesile getirip, moýsefitler-u kowumlar dua eden pilläsinde olar rehmetli jaladan sirap bolup haýr-u bereket mantyka ýagyp galdy. Bizlere bul wakyany ol sabak berýär ki, wagtyky bizler hem Şul mahbub Pygamberimiziň mübarek sünnetlerini mähkem tutsak, olaryň mübarek şeriatlary ki bizlere Allah Taala tarapdan alyp geldi, ol şeriata mähkem dursak, olaryň getiren Kuranyna yhlas etsek, olaryň ýolundan ýörisek, Allah Taala hatman bizlerge hem kasalykda jalalar bermeli, ekinlerimize bereket bermeli, karubarlarymyza bereket bermeli. Günü-güzeranlarymyza bereket gelmeli Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetiniň berekedinden Subhanallah diýiň bu owazy beren. Bu gün paýgamberlerimiziň özleri ýok. Ki bizler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özlerine duşup, özlerine Allah tebarek we taalaga mübarek ýüzlerini onuň wasyta etsek, wesile etsek. Amma pygamberlerimiziň mübarek sünnetleri bar, äkelen mübarek şeriaty bar. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, Taraktu fikum amrayn len tadillu ma tamassaktum bihima abada, kitabullahi we sünnetu rasulihi. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, ummatlarym, Pygamberlerimiz aýtdylar ki, men dünýäden giderin, lekin sizleriň içiňizde iki zady goýup barýaryn. Şul iki zada mähkem dursaňyz, hiç bile gümra bolmaýarsyňyz, hiç bile nakam bolmaýarsyňyz, hiç pillasynda maksat murada ýetmän galmaýarsyňyz diýdiler. Ol iki zat näme? Kitabullahi we sünnetu rasulihi. Allah Taalanyň kitaby Kuran we meniň sünnetim hadisi mübarek. Şul ikisine mähkem duruňlar. Şul ikisini mähkem tutuňlar. Kurana yhlas ediňler. Kurana amal ediňler. Kurany goltugyňyza alyňlar. Kurany depäňize göteriňler. Kurana jany we maly hyzmat ediňler. We meniň sünnetime mähkem duruň. Sizler gümraham bolmaýarsyňyz, nakamam bolmaýarsyňyz, maksady murada dünýäde hem ýetersiňiz we ahyretde hem ýetersiňiz diýdiler. Allah Taala bizlere Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerine we Kurany Şerife yhlas etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň awazy bilen. Wagty ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şul tertipde Abu Talib köp izzet we ehtiram bilen ýagşy tarykada perweriş etýärdiler. Gije we gündiz öz gapdalynda bile oturdyp nan berýärdi we öz gapdalynda bile ýatyrýardy. We nirä gitse bile alyp gitýärdi, hiç pilläsinde onuň hyfazat-u terbiýesinden bitewejjulik eden ýokdy. Ana şul halatda pygamberlerimiz 12 ýaşa ýetdiler. We 12 ýaşa ýeten pilläsinde ýene hem bir waky'a wuku'a geldi. Bula hem pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Keramaty we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bereket we şerapatynyň alamaty ki muny taryh we siretiň kitaplarynda ýazan Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hiç billasynda mile saz we surudyň mejlisinde oturyp görmändi hiç billasynda. Ta pygamberlik berlinçan şol jowan halatynda, nowjawan halatynda hiç pillasynda aýdym-sazlyk, mile, raks-u surudyň mejlisine hiç pilla pygamberlerimiz baryp gören däl. We bir mertebe mutawajjy boluň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi öz hem katar hem diwallary takryban 12 ýaşlarynyň üstünde gelip aýtdylar pelanynyňkyda toý barmyşyn, Şo ýere senam alyp gideli, pygamberlerimiz toýa baran ýokdular. Ol jemlenşiklerde ki haýu-huýlar bolýardy, kykylar bolýardy, saz-u-surutlar bolýardy, bu rakam mejlislerden hemişe gaçyp ýörýärdi şu kiçijik pillasynda. We muny bir sapar goýman, elinden tartaklap, sürekläp hem diwallara alyp gitdi. We baryp şol mejlisde oturdy. Mejlisde taam iýenden soň maýda-maýda Bularynyň özi şirgöýlük o saz-u surudy toýda şuruw etdiler şol zamanaýy jahylyýetiň adamlary. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge rowaýatlarda gelen şular şul sazy suru şuruw etjek pillasynda pygamberlerimizge bir bihuşlyk tary boldy ki ta daň atynça huşuna gelmän şo ýerde eşitmän ýatypdy diýdi. 12 ýaşlarynda. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek gulaklaryna hiç bile saz we surudyň sesi we awazy gelen däl ki Allah Taala muny hifazat eden şu maýda pillasynda. Şurak hem bizleriň pygamberlerimiz kijiklikden ba ihlas we ba takwa we pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýaramaz işlerden gurizandy. Munuň özi bizleriň nowjawanlarymyza, nownahallarymyza, gödeklerimize ketdeken ibret Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu nowjawanlyk zindegisi. Ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 12 ýaşynda, belki ondan kiçijik pillasynda we ondan ketde ta ahyr ömrüneçe hiç pilla nowjawanlyk wagtlaryny, nownahallyk wagtlaryny bularynyň özi gaýry şer'i işlere bir dakyka hem masruf eden däl. Wagty ki, bizler hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ummaty boljak bolsak, bizler hem öz nownahallarymyzy, nowjawanlarymyzy şul towsiýany etmeli we şul mejlisde eşidip oturan nownahallar kibar. Bular mundan sabak almaly, özlerini nowjawan halatda, nownyhal halatda kontrol etmeli. Saz-u surutdan, aýdymdan, filmden, rakysdan, anwa we aksam mafasidi ahlaky fahşa we münkerat işleri ki, bizleriň nownyhal we nowjawanlarymyzy şeriat we Kurandan uzak edip, dünýä we ahyretde reswa bolmasyna sebäp bolýar, ol zatlardan uzak bolmaly. Näme üçin ki biziň paýgamberimiz kiçijik pillasynda ol zatlardan uzak gezýärdi. Wagty ki paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 12 ýaşlarynda te Abu Talib Şam tarapa bularynyň özi tijaretlik üçin safara gitmeli boldular. Hemmeleriňize malum owal hem beýan bolýar, araplaryň iki sapary bardy. Bir sapary gyşda we bir sapary ýazda, bir sapary Şama bar gitýärdi we bir mertebe bularynyň özi Ýemen taraba tijarete gidip gelýärdiler. Kança mal-u daraýsy ki bar, bar zatlaryny, hurmalary bar, başga zatlary bar ýükläp, bularynyň özi Şam tarapa alyp gitýärdiler we o ýerden kala-u gerek-ýarak zatlaryny alyp gaýtýardylar. Ketde-ketde bularyň iki sapary bardy ki, has jemlenşip, kerwen bolup köpelişip gitýärdiler. We Abu Talyp kanjaha mertebe öz bar mallaryny, sermaýalaryny başga merdimlerge, kemaýşarige berip goýberýärdi. Amma şu sapar bularynyň özi gitmeli boldy. Abu Talybyň özi karwanlar bilen tijaret üçin Şam taraba gitmeli boldy. Wagty ki rahty saparlary baglap, tamam malu daraýy kaýsy zatlary ki tijaret üçin alyp gitmeli te, bul zatlary daňyp baran gitjek hereket etjek pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge duşup, muňa nesihat edip, wa sen galgynyň we muny doganlarynyň kaýsy birisine tabşyryp, Olaryň özi köp wagt o ýerde kançaha aýlar derber alýardy. Şö diýip oturan pille Pygamber sallallahu aleýhi we sellem agasyndan aýrylandygyna dyk bolup bularyň gözi ýaşardy. Abu Talybyň özi muny görüp, durup bilmän, çydap bilmän, gerçi saparyň özi hem o wagtda düýäde sapar etmeli, pyýada ýörimeli, eşekli ýörimeli, atly ýörimeli köp kyndy. Amma özi hem bul inisinden aýrylasy gelmän we inisiniň hem gözüniň ýaşy gözi ýaşaryp aýrylasy gelmän duranyny görüp aýtdylar, gel onda nämeden bolsa teklibem bolsa seni bile alyp gideýin, bile gidägaý amma özüňe hem gaty teklipler-ä bolar diýip ýene hem özüni aýrasy gelmän Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi 12 ýaşlarynda Şam tarapa bulary sapara öz ýanynda bile alyp gitmeli boldular. Wagty ki bular Mekge-i Mükerremeden hereket etdiler. Bilahyra ýollarda kançaha bereketler we syrlar namaýan bolýardy. Her ýerdeki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kowumlar bilen bile barýan pillasynda hemmesiniň üstüne güneýlerde galan pila bulutlar saýa bolýardy. Amma pygamberlerimiz yzda ýa ýene bir ýerde galan pillasynda bulutlar öwrülip şolaryň üstüne gitýärdi pygamberlerimiziň üstüne. Muny kowumlar hemmeler muşahide edip heýran galýardylar. Bil ahyra Şamyň serhedi Busra diýen bir mantyka bardy, şo ýere ýetdiler. Şo ýere ýetenden soň goşlaryny ýazdyryp, şo ýerde bir demrasty etjek billasynda şol Busra diýen mantykada bir meşhur bir rahyp bardy. Bir takwa we perhizgar bir şeýh bardy ki, onuň bir mahsus jaýy bardy ki, şo ýerde hemişe çykman ybadat edip ýatýardy. Hiç birle kerwanlar baran pillasynda olaryň öňünden hem çykan ýokdy, olardan habargirlik hem eden ýokdy, gamynda hem däldi. Amma bular e, gidende ýa gelende şoňa duşup, şoňa bir zat sadaka berip, şondan bir dua alyp, ana şöyle ötýärdiler. Bul rahybyň adyna Jerjis diýorte we Bahyra diýen lakap bilen munuň özi meşhurdy diýer. Bahyra rahyp diýip munuň özi meşhurdy, asyl ady Jerjisdi. Wagty ki bular şol mantyka baryp goşlaryny ýazdyryp demrasty edip oturan pilläsinde ýaňky rahybyň gözi bulara düşüp çapalak geldi karwanyň ýanyna. Hiç pilläsinde öz ybadathanasyndan çykmaýan şeýhiň özi bu sapar çapalak şul karwanyň ýanyna geldi. Gelip her kime bir göz gezdirdi şödüp oňa garady muňa garady. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we selleme gözi düşdi. We bir wagt çapalak gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şanalaryny açyp gördi. Arka taraplaryny açyk göre, ýüzlerine garady, kadu-kawaralaryna garady, gözlerine garady we endamlaryna garady dänigim bul kygyryp goýberdi mana şö diýdi. Haza seýýidul alemin, haza resulu rabbil alemin, ýeb'asuhullahu rahmeten lil alemin. Şul kelimany ýaňky karwandaky Gelen tüjjarlara, serdarlara, moýsepitlere hemmesi üýşüp durdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi görüp bolandan soň bul aýtdy ki, Haza seýýidul alemin, bu bul oglan aha tamamy alemiň serdary bolmaly bul diýdi. Haza Resulu Rabbul alemin, tamamy alemiň Perwerdigarynyň pygamberi bolmaly. Ýeb'asuhullahu rahmeten lil alemin, Allah Taala muny tiz pursatda tamamy alemge rahmet u bereket edip ibermeli diýip subhanallah diýip awaz. Şol kelimany aýtdy. We muny aýdandan soň mutawajjih boluň. Ýaňky karwandaky tüjjarlar, moýsefitler, serdarlar sorady ki, rahibiň daşyny üýşdüler, muny nirden bilýärsiňiz? Nädip bilýärsiňiz? Näme alamaty nyşanasy bar diýip daşyny üýşdüler. Ýaňky Bahyra rahyp aýtdy ki, Sizleriň habaryňyz ýok, sizler göreňiz ýok, uzakdan sizleriň garaňyz iki göründi şul karwanyň garasy, men gara ýort garap otyrtam, kaýsy daragtyň duşundan öten pilläsine daragtlar eňilip sežde etýärdi diýip subhanallah diýip awazy belent. Kaýsy dagyň, daşyň duşundan öten pilläsinde hemmesi başaşak ýykylýardylar. Amma sizleriň gözüňize görünen ýokdy. Daşlar, daglar, daragtlar Pygamberden başga hiç kime sežde etmiýor, eňilmiýor diýdiler. Olarynyň özi Pygamberiň ihtiramy üçin olar Pygamberiň mugjizasy, Pygamberiň berekedinden Pygamber duşuna öten pilläsinde eňilýorlar, ýykylýorlar we ihtiram üçin olarynyň özi sežde etýorlar. Men şondan bildim ki, ana şul oglanyň özi we pygamberligini we ikilenji munuň arkasynda muhri nubuwatyň nyşanasy bar eken alma meňzeş, ol bizleriň kitaplarymyzda ýazylan ana şul iki alamadan men bildimi ki, bul oglan pygamber bolmaly diýip şöyle diýdi subhanallah diýip awazy belent. We soň aýtdy ki, şakaça men sizleriň ugruňyza garam ýokdum. Ha ýüz-ha mertebe, hança-ha mertebe karwanlar bu ýerden ötdi. Amma şul perzendiň ihtiramy üçin men sizleri şu gün mehman etjek. Hemmäňiz maňa mehman, meniň dawatymy kabul ediň we meniň mehmandarlygymy kabul ediň diýip, tamamy karwanlaryň hemmesini dawat etdi diýen. Wagty ki, bul rahybyň özi nan taýýarlady, taam taýýarlady, bar-ýoklaryny hemme zatlaryny taýýarlap, wagtynda habar iberdi, karwandaky neferleriň hemmesi jemlenşip bardylar, amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem kijjiklikden bularynyň özi hyzmatgardy. Bular Aýdypdy ki, men sizleriň düýeleriňizi bakyp geleýin diýip, karwanyň düýeleriniň hemmesini jemläp, pygamberlerimiz olaryň düýeleri bakmana giden wagtyky goşlary ýazdyrandan soň, özleri şol ýerde demras berip ýören pilläsinde, pygamberlerimiz karwanlaryň düýelerini toplap, atlaryny, eşeklerini, düýelerini olary bakyp bakmana alyp gidenti diýer. Wa, ta wagtyky sizler demras berip, karbarlaryňyzy halas edinçäňiz, men sizleriň bul ulaklaryňyzy bakyp geleýin diýip. Wagtyky bular jemlenşip bardylar. Barsa, ýaňky rahybyň özi istikbal edip durdy, onuň hyzmatkarlary hem gapdalynda istikbal edip durdy, amma biziň Pygamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, belent awazda aýdyň, sallallahu aleýhi we sellem, olaryň içinde görünmedi. Soň ol rahyp aýtdy ki, Han näme etdiňiz? Ýaňky oglany men-ä şonuň tufeýlinden, şonuň berekedinden şoňa yhlas edip sizleriň hemmäňizi dawat edipdim. Ony näme üçin alyp gelmediňiz diýip şöyle diýdi. Bular aýtdylar ki, onuň özi haýyş etdi şu düýeleri bakmana gitdi diýdi. Soň nefer iberdiler ki, şol gelmese tabaga taam süzülmiýär diýdi subhanallah diýip awazy bilen. A, şojagaz oglana aýdyp geliň, ol gelip saçagyň başynda otursyn, ondan soň gazanyň agzy açylar we sizlerge taam beriler diýdi. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we selleme aýdyp geldiler. Mutawajjih boluň. Gelen pilläsinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne bir bulutnyň özi saýa bolup gelýärdi. We rahybyň özi görkezdi ki, garaň, ol buluda garaň, ol perzende garaň diýdi. Şu ýerden tejribe alyň, onuň bereket u keramatyny, ol perzendiň şerafatyny, ol perzendiň Hudanyň dostulygyny mana şundan muşahide ediň diýdi. Wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem geldiler, gelse saýanyň hemmesini mütetdeken daragt bardy, daragtyň saýasynda tamamy şol tüjjarlar, karwanlar jemlenşip saýany alanty, saýada tem jaý galmanty. We güneýe tarabam düşek ýazylanty. Wagtyky. Güneýe tarapda birazrak neferler otyrdy, saýa mükemmel dolandy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gelip güneýdäki düşekde oturdy. Allah Taalanyň kudraty kamilesine garaň, daragtyň saýasy bu tarapdaky oturan tüjjarlardan, moýsefitlerden hemmesinden agyp bularyň üstüne geldi subhanallah diýiň bawazy bilen. Bulty pygamberlerimiziň keramaty. Soň ýaňky rahybyň özi aýtdy ki, garaň, Bul perzendiň berekedine ýaňy saýa nirdese, indi saýa nirä gelip dur diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Ha saýanyň özi mu'jizeten we keramatan. Bolmasa o pilläsinde o taraba saýa agar wagty däldi. Amma paýgamberlerimiz gelenden soň daragtyň saýasy paýgamberlerimiziň üstüne agyp, belki gapdalyndaky oturan adamlarga hem bire saýa berdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 12 ýaşlaryndaky kowumlar, tüjjarlar karwanlar bilen bile oturyp taam iýdiler we taam iýip bolandan soň ýaňky Bahira rahyp nesihat etdi ki kowumlar şul perzendi Rum tarapa alyp gitmäň diýdi. Rumda isaýylar bar we ýehudiler bar, bul pygamberiň duşmanlary bar diýdi. Munuň içgaralary bar, hasytlary bar we olaryň hemmesi wagtynyň geleni kitaplardan bilen, şul paýgumberiň wukuwa wujuda gelenini, dünýä gelenini bilen agtaryşyp ýörler, tapan ýok diýdi. Eger şonuň girine ilasa, sizleriň bul bereketli perzendiňizi eliňizden alar, imkany bar ki muny katl etse diýdi. Şol jähetden muny alyp gitmäň, Rum tarapa, wapas şu ýerden iberip goýberiň öz watanyňyza diýdi. Garaň indi, şol halatda 800 nefer hemmesi musalla, gylyçly, naýzaly, bularynyň özi şol mantyka geldi we şol rahibi ki meşhurdy şol şeýh muňa duşmaklyk üçin bularynyň özi gelip galdy. We gelenden soň ýaňky rahyp bulardan sorady ki, nirden geldiňiz? Bizler Rumdan geldik. Näme üçin geldiňiz? Rum padyşanyň özi her tarapa neper iberdi, ki şu rakam bir paýgomber peýda bolan, ki şony tapyp gelse, tutup gelse, katl edip gelse muňa pelança inam berilmeli we bahşişi berilmeli, bizler şony agtaryp bizlerem bir grup neper bolup çykandyk diýdi. Allah Tagalanyň hifazatyna garaň aziz kowumlar. Ýaňky Bahira rahybyň özi bularga bir nesihat etdi. Aýtdy ki bir işi ki Hudaý Taalanyň özi takdyr eden bolsa, Allah Taala şol işi etjek bolsa, aýa sizler-ä sekiz nefer ekeniňiz, sizleriň padyşaňyz, weziriňiz, wekiliňiz, belki tamamy jahanyň abar kudratlary birikse, Hudaý Taala şu etjek işinden gaýtaryp bilermi aýdyň diýdi. Olar aýtdylar ki, gaýtaryp bilmeýär diýdi. Bizleriň akydamyz bar ki, Allah Taala Yef'alullahu ma yeşâ'u ve yahkumu ma yurid. Her zady ki halasa Allah Taala etýär we her hükmi ki Allah Taala irade etse ol hükmi etýär. Yef'alullahu ma yeşâ'u ve yahkumu ma yurid. Allah Taala ne etjek işinden, takdirinden, kudratyndan Ne perişde gaýtaryp bilýär, ne padyşa gaýtaryp bilýär, ne wezir-wekil gaýtaryp bilýär. Hiç bir abar kudraty jahan mahluk Allah Taalany gaýtaryp bilmeýär etjek işinden diýip, bularynyň özi şo diýdiler. Soň ýaňky Bahira rahybyň özi bularga aýtdy ki, onda sizler maly dünýä üçin özleriňizi halakata taşlap, Allah Taalanyň mukabylyna çykmaň diýdi. Hudanyň mukabylyna çykmaň, Hudaý Taala Tawrat we Injilde aýdyp goýan Tamamy kitaplarymyzda aýdyp goýan şu rakam paýgomber ahyr zamany men wujuda getirjek we onuň özi arapdan bolmaly, onuň özi kuraýyş kowumdan bolmaly, onuň özi Mekgeden bolmaly. Tamamy adreslerini Hudaý Taala aýdyp goýan, Allah Taala ony hatmen etmeli. Sizler gaýtarybam bilmeýorsuňyz, naçar özleriňizi günakar edip derbeder edip çapalap ýörmäň diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Wagty ki bul Bahira rahybyň Bul nesihatlaryny eşidenden soň, olar hem bir ýagşy adamlardy, şol jähtden nesihaty kabul etdiler dänigem, ýaňky Bahira rahyba el berdiler-de, bizlerem siziň ýanyňyzda şagirt bolup şu ýerde galjak diýdiler. Indi gaýdyp tep-talaşam etjek däl, pes öz memlekedimizerem gitjek däl, siziň ýanyňyzda şu ýerde äçe wagtlap sohbatyňyzda boljak diýdiler. We soň Bahira rahybyň özi bulary aňrak çykaryp aýtdy ki, bul perzendi Rum taraba ibermäň, wapas alyp gidiň diýdiler. We soň Abu Talybyň özi şo ýerde sowda-satyklaryny şo ýerde şol Busra diýen şäherde arzan gymmat satdy dänigim, pes inijagazyny aldy-da wapas Mekgeý Mükerremä tarap hereket edip gaýtdy. Ýene bir rowaýatda gelýär iki iki sanak nefer bilen bile iberdi. Men zatlarymy satandan soň men hem yzyňyzdan ýeterin, tizräk hereket ediň, öz wetenimize tarap Mekgeý Mükerremä tarap diýip. Ana bul paýgamberlerimiziň awwalyn sapartyky agalary bilen Şam tarapa sapar edenti we bul keramatlar, bul hadysalar wukuga geldi. Bahaýr inşallah syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bul bahşlary ba silsile jary. Hulasa şul ki, bul bahşdaky beýan bolan syratdan bizlerge ketdeken sabaklar hasyl boldy, üç sabak hasyl boldy. Bir sabak şuly ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň fazylet we şerafatyndan on ýaşynda tamamy mantykaga haýr we bereketler ýagdy. Eger bu gün bizlerem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýoluny sünnetini mähkäm tutsak, hetmen bizleriň gün-güzeranlarymyza, gyşlag we karýalarymyza, ekin-tikinlerimize bereketler, haýyrlar ýagmaly. Wagtyky pygamberlerimiziň sünnetlerini mähkäm tutsak, pygamberlerimiziň ýoluny mähkäm tutsak, pygamberlerimiziň tarykasyny mähkäm tutsak. Ikilenji sabak bizlere şul hasyl boldy ki, pygamberlerimiz kiçjiklikden saz-u surut, fahşa u munkarat, film, tamamy fysku fujurlyklardan pygamberlerimiz pak u mubarraty. Şol jähetden bizlerem öz nownaharu nowjawanlarymyzy Nownaharu nowjawan halatynda olaryny şul işlerden uzak saklamaly, ta ki ketde bolan pyllasynda bizlere bir izzet-u abroýy deger ýana, ta ki bizleriň bir elimize asa we kemerimize kuwwat bolup bizleriň bir abroýymyza sebäp bolar ýana. Garan paýgamberlerimizden kijiklikden olaryny o şu rakam işlerden uzak bolandan soň Ketde bolandan soň paýgamberlik berildi. Bahaýr inşallah bizlerem öz perzentlerimizi kijiklikden päkizelik taryka bilen Safa u sutra tarykada terbiýe bersek bahaýr ketde bolandan soň bular weli Huda bolar, dosty Huda bolar, salyh u perhizgar bolup dünýä u ahyretde bizleriň izzet u abroýymyza sebep bolar. We üçlenji sabak bizlerge şul hasyl boldy ki aziz komlar biziň paýgomberimize häli paýgomberlik berilmänkä duşmanlyk edip çapalaşyp ýören ýehud u nasaralar şol wagtda bardy. Şu bilen hem Bizleriň ulama-u tulaba, din-u Kuran-u imanymyza hasd-u içgaralyk edip duşmanlyk edip çapalap ýören ýahud-u nasaralar we diniň duşmanlary kän. Şol jähetden bizler öz paýgamberimiziň alyp gelen şunça ha muşkilatlar bilen alyp gelen bizlere ýetişdiren dini Kuran-u hadys mesjid-u medresämiziň tahaffuz-u difasy üçin janymyzy, malymyzy gurban etmeli, harç etmeli, masraf etmeli, köşüş etmeli. Taki biz öz dinimizi, imanymyzy, Kuranymyzy hifazat edip, dünýä we ahyretde kamýap bolup, Huda we Pygamberiň ýanynda surhruý bolarymyz ýana. We haýr inşallah bul sabaklara amal etmeklige hemmelerimiz taýýardyrys inşallah. Allah Taala towfyk hidaýat bersin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn.